Salam, hormatly vatandaşlar, yaşlılar kemiğine. Bugünkü videomuzda biz geçen şu söz verişimizi alı 4 sanlık video koyduk. Təzə Türkmenistan'ın kuruluşu arada yine şolara gelen komentaryaların kəbirlerine cevap vermekçi. O yaşlılar, hoş geldiniz kemiğine. Salam birleşler, salam yiğitler. Salamu aleyküm hormatly vatandaşlar, sapara salamu aleyküm kemine. Aydın inim size de köp salam. Salamu aleyküm aziz izleyiciler, yaşlılar, hava aydın. Kemine şu geçen videolara gelen komentaryalardan ekrana çıkarıp bizden ekrana da koyup tamam özümüz şolara sorularına cevap verip gidelim birden başaranımızdan. Kan almadık esası fikirlendiren ya da Berde hayslı bir gün Berde haysidir bir gün nickname'li bir vatandaşımız komentarya yazıptır. Tire taypa bar öňden bolan. Ol şu wagtky familiýa ýaly bir zat olan diye de öňler. O zatlaryň bolandygyna da hiç ile erwet zat däl diye. Ol elbette doğru zat, tire taypalyk bolan zat ve doğru zat. Yani şu wagt gerekli hatta o gerekli olan için bolan o ýönere biri döreden onu. Indi şu günde diye şol öz geçmişimizi bilmek hiç ile erwet zat däl diye. Yine şu arada yaşlılar cevaplarınızı aytsanız. Ben gysgaçyk aýdaýyn. Ne dünýede näçe millet bağ bolsa, şoluň tiresi, taýpasy millet bağmykan. Ne şoňa jogap tapsaňyz, şoňa da jogap bolýar da. Hemme kişi bir yerden gelýär. Marsdan ya Aýdan elene o. Familiýa dik gelýär, planlardan dik gelýär. Onu ýöne elbet zat nemesi ýok. Bugün sapara şol zat indi şu gün erwetli üçin olan ýalarda ýa-da tersine olan ýalarda Türkmenistanda. Ýa-o. Gaty tertin olur. Sebäbine 5 Sebebi on bu velayet Aydın gaty ýörüt edilýär. On köküne düşünmeli. Yani tarihi aňyrdan gelýän nemeler yani Türkmeniň tireleri, taýpalary imperiýalar guran, imperiýalar ýykan hiç bir neme daha yok bu. Da Şweýetde de bir topar gadymy maşgalalar var. Ne olary hem piri diýilen o. Yani Pribaltikada da şonnalar. Bizden hem kent nemeleri. Şu adam ağzalýarym nemediler mi? Ol oyunu oynan oklarda. Onu bir de yani ayrıştıran da dile ün verilmedik de. Yani devlet dili bir dil olmalı. Dil daşına nehilek demede orada bir erkeğin yandır adamları birleştiriyendir. Yani şu da atlara çendi bizde ödemetine överlerine birleşleyin mi ya ödünden şeyle olup durmu yönü şeyle şu at Türkmenistan'ın yağdayında. Şoň üçin ilkin emedilerinde şu Türkmen dili uramotunu öğretmeli mükemmel. Fakat önümlü de hatta. Onun dilimiz döwre bap del, täze sözler, täze terminler gatyken Türkmençe şolaň köpüsini aýdyp bolanok. Yok, girmendir de. Onun köp bir düşünceler bitikden, sözü yiten soň düşünce de yitik diye. On bir näçetini agdak geçdik de. Samimiyet diýdik, ýene bir zat diýdik. Onun bir topor nemeler bar da. Söz ýok bolsa düşünce de ýok boldy diye. Tire taýpada
Hiçbir ayıp zat yok. Bizim tarihimiz şondan ibaret. O aňyrdan gelýän däpde surlumuz şondan. Den alalaşan Murad ağa size. vatandaş bilen. Murad ağa. Ha. Sen Doğru burada mu? Murad ağa size. Bärde dogrudan mene şol tire taypa bar Türkmençilikde aňyrdan gelýän taryhy da wakaryn dogry aýdyp otursunuz da biz taryhymyzy bilmesek, geçmişimizi bilmesek geleceğimiz hem ýok. Ýöne biziň iň bir aýyp taraplamyzyň biri şo milletin agdyny ağlar diýen bir tiran beýleki tiran garşysyna goýýarlar, bir ýerliň adamsyň beýlekisini ýokarda ýa pes derejede görüp äsgermezlik edilýän ine gatnaşyklar bar. Ine şol var birinciden. İkinciden hem ýa-da paraga aýtsa dil ýetmezçiligi bar. Meselem, dörlü toprakda ýaşaýan halkymyzyň öz şiwasy bar, onun öz aralaryna bar. Ýöne eger bir döwletde bolsa, döwletiň bir umumy bir belli dili bolmaly. Şo belli dillerde döwletiň iş alınıp barlymar. Döwlet edaralary. Galynma öz maşgalasynyň arasyny, öz diasporasynyň içinde öz medeniýetiniň içinde elbetde öz dilini öz aňyrdan gelýän ata-baba däpdestuny bir berjaý edip biler. Dini ykdykadyýetlerinden şular ýaly terzi. Ýöne bizde şu zatlar tertipleşdirilmedi, ýola goýulmady. Soňky 30 ýylda asla öňkü bar zatlara ýatyryldy. Konstitusiýa şu zatlara garantiýa beren adamlary deň tutmak barady. Ýazylan bolsa hökümet şu zatlary öpçün edemem. Şoň üçin bizde kanun işlemeýän diýeniň sebebi şonun şu zatlar gelip çykýar da soňky 30 ýylda bolup geçýän şol millet ara ýa aýdaly ýerlikli ara gatnaşyklaryň bozulmagy ýa beýrek gyýaw bilen seredilmekleri mene şu zatlardan gelip çykýar. Ýöne geçmişiň bilmeň hiç taýdan aýby ýok. Onuň o irki döwürde pasport ýok, şu döwür kýaly ýa-da eme ýok, telewizionda surat zat ýok, arhiwa salyp goýar ýa papkalar. Şol diňe haýsy tireden planlardan, şolardan önölgeli bir-birini şo ara gatnaşy, maşgala ara gatnaşyny ýitirmejek bolup näşeýlik onun ýyllaryň 10 ýyllyklyň, 100 ýyllyklyň geçmegi bilen bir lokal tira ýa taýpa ýa-da bir milletiň bir bölegine urlýar adam. Şoň üçin ulanyly diýipmen hasap edýär. Şu zatlaryň ýygy ýetmesenlik. Täp ozal bizde ýazyw bolmansa şo nireden, haýsy ýerden, haýsy taýpadan, kimlerden diýen düşünjän meselе diýip kabul edýär. Başga bärde bize ol paýlaşary, ol dawa eder hiç zat ýok. Hemmemiz bir topragyň adamdy, hemmemiz bir döwletiň raýaty, hemmemiz bir millet. O şiwamiz üýtgeşik bolandan o taýda biziň ennamjanymiz üýtgeşikdir. Men doğru düşünýän bolsam, doğru bilýän bolsam, tapara sen şu taýda şu döwletde ýaşap gaýtdyň da gyýsy döwrem bolsa. Ýigitlerimiz häzirim şu taýda. Türkiýede näçe milletler ýaşap otur. Ýöne şolaryň döwletleri türk, hemme kişi şu türk dilinde urlýar, şeýle-de. No, Türk dilinde. Ana Türkmenistanyda da şo bolmaly. Başga bärde bir täzeden velosiped oýlap tapmak kime gerek? Almurat, bu aňyrdan seyretsek hemme jeden bir nemeden gelýär, bar. Oğuz Türkmenleri. Özü omşunalak. Bular Türkmenistan'ın içinde böyle yerlerde. Özbeği, Azerbaycan'ı hem beceri seyretsen karnış çıkyanlar. Türk'ü. Onun buloriyalak tarih, yani renkli tarih eyleki milletlerde yoktur. Yani dünya tarihini şu Türkmen'in tarihsiz öğreni olmalı nokta. Dünya tarihinin bir bölüğü. Onun şu göçüp olup veren Türk'ü milletler vardır. Sivilizasyon rezervi deyip alım bunu suud ediyor. Bizim plan bolatımızı değerlerinin yönü tarih. O kadimi milletler bulur. İkinci soru o geçeyli değil mi? Nerede ben... Menem bir pikirim aýdaýyn. Men bu kommentariýa seredýän izinden başlasym gelýär.
bilim bolsa diýär-de. O bilim bolsa, diňe tire parazlyk ýa-da taýpa meselesi çözülmeýär. Gatykän näme çözülýär? Ýani haýsy problemany alsaň, problemanyň başy problemanyň şu ady bilen başlar. Eň soňam çözgüten bilim diýip gutarýar-da. Bulam edil şonuň ýaly. Şonuň üçin näme problema bar bolsa çözgütü bilimdedir ýani. Bilmekdedir. Şo zat näme üçin näme gerek? O köp bilen adamym sabırly bolýandyr. Ondan soňra näme diýilýär? Bir söz var. Türkmençede ýok ol. Parahatçylykly diýip aýdyp biliriz ýani. Tolerant ýani. Daş döwrüne. Bilmek şoňa ýetirýär, dünýä giňişleýär. Bilmeýän adamyň nämesi göz ýetimi, radary 10 metrini görýändir. Ertirnäm görüp bilenok da şu gün pul gazansam, iýsem içsem diýär. Düşünjeli adam, döwlet gurýar düşünjeli adam sapara. Näde dip gurýar? 50 ýyl, 100 ýyl öňüne pikir eden üçin, edýän işler hem şoňa laýyk bolan üçin döwlet gurýar, öz-özünden bolýar. Eger düşünjäň pes bolsa, diňe nämäni görersiň, goňşyny görersiň, onam düşman edip görersiň. Ýoksa näçe nämeler bar. 7 milyardy geçti, 8 milyarda dogry gelýär adam sany dünýäde. Şolaryň her haýsy bir gelip çykyşy bar. Nämelere başga bolup biler, atlary ýöne şol bir nämededir. Görnüşdedir, formatdadır gelip çykyşy. Şo bar soň ine bu taýda ýenedäm o ýöreýte ulanylýar diýär-de. Erwetlik üçin hemme zat ulanyp bolýar diýär. Hakykatdan hem şon ýaly. Sapara aýdýandyr dini sömürmek diýip meselem. O dinam ulanýarlar da ýani başga zatlar näme üçin ulanmasynlar? Sömürýärler, ulanyp ýöne demeden. Özem dinam ulanýan diýip ulanýarlar ýani. Eň uly tüjaret din demeti. Şeýle bol. Edil şonuň ýaly dinden soň näme gelýär? Milletlik düşünjesi gelýändir. Onam elbette yara edip karşı tarafa gönüktürsen o yara bolýandyr. Ýöne o millet yani bir hojalyk mehmanperwer bolup bilýän bolsa näme üçin bir millet mehmanperwer bolmasyn başga bir milletlere garşy. Şonuň ýaly iki uçlu bolýar da onu haýsy tarapy, gowy tarapy bolsaň gowy bolýar, erwet tarapy bolsaň erwet bolýar. Buna adamlaryň özleriniň akly ýetýändir ýani haýsy tarapy saýlajagyny. Nöwe aýdyşy alam tire taýpa bir erwet zat däl. Bary olan zat erwet bolup bilmeýär. Şo boljak zady boldurmajak bolsaň erwet bolýandyr ine. Bary olan tireler, taýpalary meselem basyş etsen. O ýa-da tersine ýokary götürsen, adalatsyz bir şekilde. Ol nämäni bozýar soň, deň agramlygy bozýar jemgyýetiň içinde. Bunam ýöret etdiler, orsun nämesidir ýani böl we dolandyr sistemasynyň nämesi bir täsiri bilen bolýar. Meniň aýtjagym bu. Menen bir zat goşup geçen şu Türkmenistan'da şu atak tire parazlyk diýende aslında o tire parazlyk hem däldir. Emeli ýagdaýda döredilen bir zat diýip pikir edýän menen sebebi çerjew diýip bir tire ýok. Ya da ahal diýip tire barmy? Ahaly diýip tire barmy? Yani şu wagt ahally, çerjewli, marly diýip başladylar. Şonuň hemme sıçmaz aýdyň, ýani sıçmaz diýip bir tire bardyr. Şonuň hemme şoň içine girýändir köp. Şol aslında öz tirelerimiz, biz haýsy tireden gelenimizi aýdal 90% adam Türkmenistanda bilen ok. Bilmedik üçin hem olara boynuna dakylýar. Sen şu tireden geldin, bolýar şu tireden geldin. Ýöne tireler hem öz arasında birleşýär, bir-birine gyzalýar, gyz berýär. Soňondan dogan çaga näme tire bolýar? Täze tire döreýärmi? Ýene bir zat var. Şu tire nämelik meselesinde tarihte bolan zat. Indi tarihte bolan zat diýende de bolup ýaşalyp geçilen diýeli şoň ýaly döwür. Ýöne soň döwletler dören soň şol döwletiň aşagynda hemme tireler deň bolýar, bir bolýar da.
yani şu devletin nämesi oluyor. Yani vatandaşı olandan sonra sen o düşünceyi hem geçmişte galya da. Şimdi berde Türkmenistan'da hakikaten vatandaşlar bar diyen olsanız ya da şunu koruyan diyen olsanız onda Türkmenistan'da bir devlet yok demek olur aslında. Yani bir devletin içinde ne edip sen ona o beyleke deyip aydıp bilyen. Konstitutsiyada hem adamın dendi kutardı. Ya da sizin sonuçta tire parazlık etkenler hemen aydın. Bu zat bir oyundur. Elbette siz öz tirenizi ya nemenizi oğlam sizin tireniz değil. Inanayın sizinki değil. Başka bir yerlerinin düşüncesiyle edilen zatı siz şunu kabul ettiğinizde öz aranızda, öz özünüzle aslında. Belki sen karşında kam sen tirenden gelendir. İzarlak görsen de. Şoň bilen murşit yani sen beyle yankı bölgelerin nemesinde. Oğlum şu oyun oynayalar sizin şu oyuna geliyorsunuz aslında. Başka hiç saat değil ol. Aydın bir misal vereyim. Indi Diyarbakır'da bir ova var. Özlerini Kürt bilýän ekenler. Soň Türkiýede soy ağacı nemesi açıldı E-Devlet'te. Soy özüň nireden gelenini bilip bilýän. Ýalňyş meýan bolsam 200-300 ýyllyk nemesi var da. Şo taýda ova Türk eken asly. Ýöne Kürtleriň arasynda alyp o Kürtleşdirilipdir ýani. Şonuň ýaly edip inandyrdypdyrlar ýani olary. O soň görseler hakykatda Türkmüş. Türk asylly bir ova. Şonuň ýaly da ýani. O ýalňyş edip bilýärler ýani meselem bir at goýsaň gidýär da şonuň bilen. Ýalňyş gidýär. Ady ýalňyş goýulsa özem ýalňyş bolýar da. Ýa. İkinci sorum. Näme geçäýin men? Başlan şu men pişigi çıkaraylar ne ulatdy. Cesur Türkmen Gıyızı diyen vatandaşımız yazıptır. Salam Palmıra da Sapara kemine aydın. Men bu programmanızı goldayan emma size bir sorum var diye. Yani en esası adı unuttuğunuz sağlık sektörü haysı katlığa değişti bolya diye. Halkın sağlığı olmasa hiçbir zat edip olmaz diye. Bu kemine yanlışmasam birinci videoda akına hemen diyen komentarya. O birinci videoda. Men şuna bir cevap verip geçeyim kıyıskaça. Yine berde sağlık var da ayttınızda biz şu videoda da aydık geçtik hem mezadı sığızdırıp bilemiz okuyup sağlık şu çağalan nemesi var şu nemen içinde şu çağalardan daşındaki en ataların bolan kurşağında eyyem sağlık şu tayda başlaya. Şu taydan yankı parlamentin nemesine gidgendir sağlık sektörü. Şoňaça barıp ýetdi-de özem sağlık sektörü vatandaşlar birazcık öz baştaklığı olmalı sağlık sektörünün, islendik bir sağlık sektörünün. Siyasetçinin eline dolu şekilde sağlık sektörü verilýän däldir. Men bunu ýöne bir zat bilen düşündürüp geçeýin. Sağlıkta yine aydaly sen ejen ya kakan ya çağan var diýildi. Şonu yine sağlığa berýän ýankı balnitsa berdiň. Balnitsada şoňa näme etmelisin? Yine siyasetçinin edişi ýaly. Bir näme goýsa, ýa-ni sesleme goýsa, ýa-da ýyňnak edip şunu näme etmeli diýip çözüm sağlyk diýmek teknokratiýadyr. O taýda hiç ýeli ýa-ni buyruk bilen iş edilýän bir ýer däldir sağlyk sektori. Şoň üçin o nämeden aýry bolmalydyr hukmany suratda. O siýasatçyň eline berdiň, ine ýöne kaýzat doktor siýasatçy näme diýär? Bir iş etjek bolsa maslahatlaşýar, ýyňnak geçirýär, ondan soň kanunlaşdyr, ýene näme şoň ýaly bir topar nämeleri bardyr. Ýöne doktoruň ýaly işläp bilmeze. Ya da şoň ministrine şo näme belleýän bolsa da, näme siýasatçyň biri şoň ministrine özü belleýän bolsa. O zadan men dogry diýip bilemok, indi on kanun taraplarynyň nämesini men kendi düşünemok da, ýöne sağlyk sektori bolanda, ýa-ni balnitsalar bolanda men pikirimçe 100% teknokratiya olmalıdır. Hiç ýeli maslahatsyz nämesiz edip bilýän adam ýa-da işi bilýän adam işlemeli sağlyk sektorunda. Ýa-ni döwlet guruluşunda da salyň bolmaly ýeri şu çağalardan başlap da parlamente gelýänçe hem merde hukmany suratda bolaýmalydyr. Men aýtjaklarym şulardan ibaret. O kemine ýa saparaga. Näme sağlyk sistemany siýasatçylara bereňde näýilek bolýanyny ne Türkmenistana teredämelidir. Yani aşyk wagtdan gala nerde hemme
ağır ocaklarını yapıştırdılar. Yani köyünür görünüşte de hatta poliklinikasına ya balnisatına seyretip görün. Huday saklasınlar. Ya tecene bayram alayım demesine. Ya köp demelerde oğullarda yoktur o. Ne siyasetçinin eline verirse şey diliyor da. Ödem doktormuşsun. Yani doktor yürüt der şu. Diş doktorum doktor hadaplı ne der mi Halmurat? Hakiki. Ben bir neme aydayım bu tayda. Sonra da bir neme görende yani bilmedim iyileşmesi. Ne fikir edenini doğru görkezip bilen değildir deyip fikir eden şu tayda. Sağlık sektörü haysı katlığa değişli bolyar diye. Indi katlak sözü birinciden neme doğru söz değil bu taya. Erik değişildi özelli. Değişli söz değil, hürem yanlış bir söz yani. Oo. Batlak demek eyyem piramidan düzyen manaya geliyor. İkinciden hem haysı diyende cemiyet mesoralya ya da devletin kuruluşundaki nemesi yeri ornumu olan bir belli değil. Yani ben o devletin kuruluş deyip düşünecek. Şu videoda yazıptır sebäbi. Bir diyor şu yankı neyme diyecek olyanını düşünüp cevap verdik de. Hmm. Tözlemin kuruluşunu demedim yok. Yani şu tayda bilmeli de yani katlak ayrılmaya bu den dereceli bolyandır. Yani her haysının öz etmeli iş var yani aydın şey alıyor yani. Hem hem belli bir yerde kesişen yerleri var da. Mesela hemmesinin yolu hazineden geçendir. Bütün sektörler hazine bilen kesişendir. En sonunda mesela bilim bilen sağlık el müdahale kesişendir. Yani bilimin kesişen yer hem köptür. Yani yankı aydın şey alan siyasetçiden uzak duruyor. Hükmen suratta. Yani uzak durmasa da yani ya kesel bar diyer ya korona yok diyer. Korona yok da yani yok değilse siyasetçi o aydıp bile yani bağıram edip bile yok edip bile edil tanrıçılık oynayan yalak bir neme örülüp bile de bu yağdaylar. Onun için yani sağlık sektörü birinciden esası devletin bir nemesi olmalı. Perspektivasının içinde olmalı. Sağlık değilen zat. Ya da devletin bir sütünü değilse hem kendi olmaz mutayda. Bu den derecede yayramalı. Yankı bizim düşündüren nememiz var. Bölgelere ayrıldı. Yani öğücüklü diyoruz biz ona. Öğücüklü bolmanın esası sebebi bir piramide kuruluşunu ortadan ayırmak yani. Hem zat Aşkabat'tan neme Garaşya'da buyruğa Garaşya'da tasdiklama Garaşya'lar. Yani şunu gönü ayırma için bütün nemelere den derecede yayradılar bu. Ondan sonra yeni bir neme vardı aytacağım. Ondan sonra bu neme olar bu hususan bolup biler yani devletin özünün kan bolup biler yani en sonunda şu töleniş usulü bir görünüşlü olmalı. Yani näme diýilýär äti ýaşlandyryş diýip aýdylýan olmaly Türkmenistanda. Şu sistema şu şekilde de sağlık sektörü ansatlyk bilen hemme den dereceli bolar. Yani bolaýmadan sebäp beýleki ýurtlar şonu işledip bilýär. Biz 5 milyon halk bilen onu ansatlyk bilen işledip diýip şoňadan ýanmy. Neme bolsa beýleki soragy geçip bilersiz. Ne geçiyor? Almara da haber olsa açacak zadı bar olsa. Yok yeterlik solaydılar ne bunun üstüne koşkala da atıyor. Hayat güzel diyen bir vatandaşımız çağalar doğulandan yatırım yatırılsa nesip olsa Türkmenistan'ı parlatacak, yaşatacak bizim geleceğimiz çağalarımızdır. Yine bu aslında en esası ne
nämemiz şu yankı täze Türkmenistanyň men pikirimçe vizyonu bolmaly bir näme mesele ine şu mukadiyanda nesil yetiştirmek. Sebäbi nesil yetiştirmek diýmek şol bir wagtyň özünde de ertirine garanti, döwletiň garantisi ol. Diňe seniň hem däl, bir adam diýip pikir etmeň ýa-da diňe men 60-70 ýyl ýaşaýan o zat däl de çağa nesil yetiştirmek diýmek döwletiň garantisi. Döwlet diýmek 500 ýyl, 1000 ýyl näçe ayakda tutup bilýän bolsun ýani. Oň ömrü 50-60 ýyldan gutaranok da. Bekası diýen ýani. Hawa, Bekası. döwletiň bekasy şu. Çağalarımız neslimiz. Aydın ne şu atkı ýagdaý ne bir illeşlemiz gatwy bolýar-da. Bizim nememiz jemgyýetimiz gatma değer yani pribawçy toýmuz diýilýär-da. Öňürýän jemgyýetimiz önümçülüğümüz ýok. Ne sağa yatırım yapılmadan soň şo bolýar-da. Bizde 5 at gücü minimum ne alalı 5 at gücü 3 at gücü ne bir mekanizm öndüren fabrik lavot ya kuruluş var mı? Bizde hizmetten başka ya da alıp sat şoňa meňdeşlemelerden bütköç neme ýok. Ne nesil yetiştirmeden netile yatırım yapmadan bolýanda hatta. Ya da ne yani döwlet nemesinde de cehaleti yani döwletiň başına çıkarıp bilýärse sebäbi çağalar yetişýär. Yani bilme almadık, towada almadık demeler soň bir neçe ýyldan soň döwletiň başına gelýärler olur. Onun yani kumun orta arasında, çölün orta arasında yani köyle diyorlar. O milyarlar pul koyup yine şu milyarlar bilen denginin kenarında su ardılayan yani apresnitil kuruldu. Ähli Türkmenistan su bilen üpçün edip bolýar-da. Yani şorlu diyen zeykeşik su var. Onun barasalap yeni de ekinen berip bolýar. Şo pul bilen. Ne yatırım yapılmadan şolary ýalak adam yetişýär, şolary ýalak tiýatçylar yetişýär. Onu düşmany ödläp ýöler, düşman ne? Şol Sapara ýa katma değer diýip aýtdyňyz indi bilimde. Katma değerin nämeliginem täzeden ýatladaly. O ine bir çağa yetiştirilen wagty, o şu yetişen çağa yetiştiren yani molimini geçýän bolsa şu katma değer nemesini berýändir. O moliminden o birisi kesse akıllı bolsa, köp iş edip bilse ine çok katma değeri bolýar. Yani o bir önümü öndüren wagtyň yani şu öndürüp bolýança şoň çyktajysy bardyr. Ondan soň çyktajynyň üstüne girdejini goýup, yani geljek sana. Onu goýup satýan, yani şu katma değer bolýar. Edil çağını yetiştiren wagtyň hem şonuň ýalak bolmaly hükman suratda. Bizde nähil bolýar? Sapara. Birinciden müňläp, 100 müňläp berýärmi kendiýän. Dollarlap pul berýärler. Okuwa girmek üçin. O taýda da çäreden çäräge gatnaşyp çykýarlar. Edil paxta ekip o pul gazanýan nemesine meňzeş-de, hemme adam meňzeş bularyň. o paxta ekip pul kazanmayan diýdi. Yok, aslında o şu pul kazanmaya da paxta ekip o pul kazanýar diýip aýtjak bolşum, yani tersten nemedýän. O paxtany ekýärler. Minse düşýär. Ýöne şo wagt gelýän pul kimleriň jübüsine gidýär? Ýokara gidýär. Ine daşary ýurda bilip görse, yani paxtanam, buğdayam gaçak satýanlaryna, nira satýanlaryna bilýäs yani. O birsinden ofisi var Ankara'da. Buğday. 2018-nji ýylda Türkmenistandan buğday alýas diýär. Men aýtdym, şo wagtlar başlady da buğday neme gytçylygy. Dedim, nädip diýdim, bizde buğday ýok diýdim. Halk
un almak için payok sisteması var dedim, yani bizde un köp bolsa ne için payok sisteması olsun. Yani görüp dursak şol halka bermen satyan ekenlerde daşına. O doldurup burada satılyan orada Mava. yani valuta. Hemen satyanlar. Yo, ona Gatarzana satyamışlar sapara. Onu Gatarzana satyamışlarsa çalt elden çıkmalı da kirli pul gelecek ya ele. O kirli pulun demesi olmazmış. O kan karıştırma ya. O eline geldikçe bereketli ol yani yalık görünendir de şu. Yerdecisi az olsa da. O nahil olsa da bunu halk ek ya. O sesini çıkar onu ekip veriyor eline. Sen hem İslam bahana sat ya. Onun doğru direktörler sen meyletin yakın o. Ya şol deme de yine bu hep mesela yani de en sonunda şol bilimsizlik ediyor. O şu iyileşmemizin yazan nemesi çağa yatırılmaya olan bilimsiz çağa yetişiyor da o taydan. Son bilimsiz çağa da o yetişenden sonra devam ediyor, kirli pulun yüzüne düşüyor. Mesela bilen nokta kelle işleyen ok, yani pul gerek. Yo ne Bolonda adı ne Türkmenistan'ın günlü tuğrotlarının demelerini alıp dursan. Ne burada ekip dikip burada öndürüp biliyorlar yerleri şor, zaya. O ne öz çöpünü, muzurunu arasalap biliyorlar. Ne öz yolunu yapıp biliyorlar. Ne altyapısını edip biliyorlar. O ne bu topar yani alarsız adamlar da ne yatırım yapmadan şeyle oluyor. Halmurada komentariyasına malalı. Halmurada'dan komentarya alsan ne şuryalı men öz görüşüm. Bir şu Türkmenistan'ın territoriyasını halk kalmasın deyilen yörüte siyasetin neticesi şu bizim görüp oturan. Bilmem fikir. Sebep ozal şol Sovet zamanına bir ilim alıp bilim alıp ne teknik ilimler alanlara mar beyleki dünyevi yankı ilimler alan katlık yuqa da olsa bardı da. Şolun üstü bilen bir basgança getip nesil yetiştirip boldy. Şol nesili ilkinci nowatda boğup kökü damar bilen goparyp ayırdylar. Ene Niyaz bilen Atçıçoğun ene Gurnan planı esasen. Şol gatlyk ýok edilenden soňra ol gatlygyň nesillerine nowat geldi. Birinji nesil häzir şunkun ikinji nesil. Buların birinji nesil hana bir Niyaz'ın pohnamasynyň ene içinde terbiyelendi de. O taýda näme ilim adamlar hiç de diňe institutlaryna çellini 2 ýyla getirdiler. Öňkü 10 klas bilimliğini Sovet zamanına akym 9 klasa getirdi, olan diňe çäreden çär. Çağının kellesine hiç tat kalmadı. Inni bu geldi o öňküje bilimlerem ýatyrdy. Inni ýurdun daşyna çykyp okap görün student ýaşlarymyz var. Ene atasynyň hasabyna, şolun gazanjynyň hasabyna. Inni şolaryň pullaryny studentlere ýetmedi ýaly 500 bolsa $300 getirsoň, 200 getirsoň, 100 inni $50 inni diýe aslady geçirjek gelmiş. Inni şeýdip şu milleti hem ilmden kördekin goýdular. Demek geleceği yok da yani siz ayda oturuyorsunuz şu alt yapısı hiç daha yok bilen. Bolum bilecek gelse para nereden bolsun? Ilimsiz bilimsiz millet bolup nädip 20. asyrda ýaşaýar. Şu telefonun baş çıkarmak üçin bir topar zady bilmemiz zerurda ya kompýuter. Olarda bolsa hiç bilim yok. Şu bilmesenli halky çetleşdirdiler. Inni şu zatlar inni saparaň buraydan sözü vardı. Biz millet bolup küllün döremeliýäs. Indi biz küllün galp bolup kül etdiler döwleti. Ähli puldy ýykdylar. Hakykatdan hem şey. Onun kül bolan milleti nämesinden maşlamaly? Indi çağasından maşlamaly bolýardy. Hemme näme ýatyrym ediljek bolsa şu kiçik çağalardan dogandan sadykdan mektepden soň institut, üniversite basgançyk bolup gider. Elbetde bu zatlar 25-30 ýylyň programmasy bolup gider. Indi şonu täze Türkmenistanyň bir
doğru bir dünya derecesinde belli alımlı, belli teknik işgärleri, bilermeleri olan bir devlete kurulmagy mümkin. Bärde bizden bütün dünýäň Sırýawoy bazasy diýerde çiğmal önümi öndürilen toprak, halk hasabalanaklar toprak. Halk hasaba almayan bolsa, şu soňky 30 ýylda biz gördük ýurdun daşynda bolýar. Türkmenistanyň halky öz aladasyny etmese, daşynyň biri gelip şu halkyň aladasyny hiç bir döwletiň etmeýänligine de bir separat kimi diýir şaýat bolýar. Diýmek, ajam bolsa, şu süýjem bolsa, şu halkymyzy täzeden şu toprakda täze Türkmenistany döretmek bize hökmen zerur bol. Şu zerurçylygym sağ olsun ýaşlar şu real programma düzüp mailnamada görkezildi da en atasy näçe şu çağa pul almaly, çağan öz adyna näçe pul ýatyrylmaly, 18-20 ýylda näçe boljak, soňra en atasyna agram salman okujak diýse şu puldan ulan belli haýsy döwletde okujak diýse, öýlenjek diýse tana pulu jaý saljak diýse şu şahsyet öz-özüni üçin etmä mümkinçiligi boljak. Şuunki tragediýadan çykmak üçin şu zatlar etmek zerur. Şonam şu ören wajyp iş diýip hasap edýän. Şundan başlamasak bize başga ýol ýok. Ol problema köküni tapman, o başyny çürtönmez bilen depesinde galga oturan ol haram olýan aýranmaz bilen problema çözülmeýär. Sisteman dolu tekiller täzeden bir zat salmaly. Kıyın bor, ağır bor. Ýöne bütün millet bor. Şu zatlar kötdesinden gelse bor. Hemmemiz deň yapışdyk. Ýöne o adam işledip, müň adamyň keseden seredip oturjak bolsa, başa barjak iş ýok batymyş. Ya o tomoşaçıyımda ken bilin. Ýöne deme inniki gepleşiklerde ne Türkmenistan'la yani bar gaz nevit zapatlar var arada gurrun edeli. Şolun oğuzaklarını çelini yani Gowhar Gıydı bilen çıkış edemizde üstüne durup geçtik de yine dememizin yetmeyeni, bilimimizin, ılımımızın yetmeyeni bir adamda bir soru cevap neme çıkmadı da şonu görük, yörüyte görük. Onu trilyonla pul yatır otaydı. Trilyon ne olurdu nöken. Yine tizi kul edilýäniniň esas sebäbi şol. Bu pullar niýerek gitdi, näme üçin gitdi? Ýagdaýymyz näme üçin beýle diýen adam ýok, geň görmeli. Näçe sowatly şoň üçin oýlaýar. Başga da düşünmän. Şol atlary aklyňyz, huşuňyz, ündüňiz çekilmesin. Sorak çykmasyn diýip edilýär-de. Ýöne ýolutun Osmanly yatak vardır. Super ulu rezerv, super ulu dünýede 3-nji mi 4-nji nemede durýandyr. 300 milyon ton nevit 21 milyar kup gaz. Hani onun pulu? Yılda da işledi durun. Yolutun taşından. Yolutun taşından. Oo. Onam gider ya. 300 milyon nemeye köpürtsün de şunki ettidaki bagazına köpürtsün 2 trilyonlarım geçik giderim. Niye bitirin öyle? Sapara o 2 trilyondan geçse de halk şol meninki mikan diyen yok da. Hakiki şol baylıklar halk özümünki deyip hasap edene. Şol milyar trilyonlar bizimki deyip halk hasap edene. Ol hökümetinki diýär. Hökümetin bizim koyan adamız menajer deyip şoňa wezipe saylan adam. İstemesek onu aýryp bilýär. Hökümet o hizmetkar aslında. Şoňa düşünen aka. Tersine bizim halkymız şolara hizmetkar bolmagyny goýarýar-da, şem öz hakkı kuwun soran. Bolýa, onu nemedile. Kemter gaýdan ýerini tutaydy. Ya şunlar bundan soňky şu programda 2 trilyon diýmek näme diýmek? O şonam bir düşündüreli.
gödöňüne getirip yani 2 trilyon demek näme demek? 2 trilyondan kän de o taýda çıkan yani yüzeysel bir oturanynda 2 trilyon üstünde pul çıkıp orada. O näme demek yani 2 trilyon o bir näme sığmaya da yani bir etrafa sığmayacak pul da. Nere o? Şu sayol var bulan grup bereni. Şonu şu Krasnovodsk'dan başlap ta ema Çerjevo gelen şu asfaltın yüzüne $100'lukdan gelmep çıktın giňligini. Şonu da artık maşgalar yine de bir näçe bagon pul. Yine şu trilyonlu şo bolar eger şu gödöňüne getirjek bolsa. Yok yani Emma halk bolsa şol $300 üçin hana Türkiýede ne mezbur hiç yerine hasap beren oklar. O bermelisi Azıl bermeler dip bular halky adam hasabyna göre nakly. Näçeler saparagy gulawmy ker bolla hal bilen büdjetiň özleşdirişi bardy berýän bilen hasabat halky. Yok Her gaz nevit yatak barada atçot bermeli. Hasap bermeli. o şu yatırımlar nereydi yani çağır itmedi belli. Yani bize görmedik sapara. Öz hasabımızı okuduk biz berde. Gaytam okutmacak boldu hökümet. O näme diýen, näme oýan. Gutarmadyňmy? Gutarjak dälmi? Diýip soraýarlar. Bolýa bundan soňka geçeli sapara. Berde kemin hemen bir zadaýdyk geçen şu çağlar var arada. Türkmenistanda indi bu men görýän zadym, onu ýalňyş diýip bilersiňiz watandaşlar. Ine ula hormat goýmaly diýe, ýöne çağa hormat goýmaly diýen ýeri ýokdur. Aýdylan ok, halkyň içinde de şoňaly. Ýöne men pikirimde tam şoň tersi bolmaly. Çağa hormat goýmaly biz. Sebäbi şoňaly bir hakykat bardyr. Çağa senden akıllı bolýandyr. Yani çağa diýende ine aýdaly bir adam 40 ýaşynda bolsa, bir çağa 10 ýaşynda bolsa, şol çağa 10 ýaşyndaky çağa 40 ýaşyna gelende senden akıllı boljagy 100% belli zat. Ol dünýäniň nämesi şol. Ine şu gün ýöne zat Einstein'in hem ýalňyşyny tapyp bilýän nämeleri dörep durda. Bilermeliler. Şoň ýazan zatlaryna ýalňyş ýazypdyr diýip aýdyp suud edip bilýärler. Ýöne Einstein'den näçe kiçeýär şol adamlar. 2 nesil, 3 nesil. Şu nesil hemişe en atasından diýende akıllı bolýar. Şoň üçin biz şolara hormat goýmaly. Ine şu zat men Türkmenistanda şu düşünce adamlaryň çağa bolsa, ey sen näme bilýän diýerler. Şoňa hiç kim aýdan ertirki gün şol sen garantiň men ýene bir sapar aýdym. O näle bolýar çağa hormat. Çağa diňe şu en atasy biraz ämetke ýöne goňşulara hem şu çağany çağa diýip bir düşünce bar da çağa cüce düýünkü cüce diýerler. Hatta şu günkü günde diýene ýaşlar näme başarýar, onu näme başarýar. Aha bu zat oňa zat deline onda sen sizin aýtýanyňyz boýunça ulu nesil aýdaly ýaş nesilden güýçli bolýan bolsa bilim tersine işlemeli. Gün-günden biz iýe gitmeli. Ýöne dünýä öňe gitýän bolsa diýmek gelýän nesil öňküsinden güýçli bolýar diýmek. Ine şoň üçin biziň şu çağalar bizden akyllydyr. Soňam çağany sen ona samsyk diýip bilmeýän. Sen näle ýetişdirsen şo zady berýär, miwem şonu berýär. Diýmek sen günäkär çağany samsyk bolsa. Çağa eger sen bir çağa sen cüce sen näme bilýän diýen zady aýtýan bolsaň diýmek sen hem towuk bolýan. Şonu ýatdan çykarmaň. O çağa hormat goýun. Ýaşula ona indi men hormat goýmaň diýjek däl. Ýöne şu ýaşula hormat goýuşyň ýaly çağa da hormat goý. Olar insan diýmek belek zat. Aýdyň bunu kanuny ýol bilen ýurdun eýetiniň çağalardygyny konstitusiýanyň içine ýazylmalylar. Ýurdun eýetdir. Ol ýanky ýöne türkmençilik bilen bu zatlar bolýan näler kanun boýunça çağa şu ýurdun eýetdir. Bine Şweýetde bir çağan ýöne gulawyny çekip gören götünü şappa çalyp gör. Sen nirden çykarýarlar. Ya magazynda bir azgyrylyp gödök bir zat diýsin. Ya ýolly, ýani ýene bir diýerdi. Ya mektepde bir muallim. Şol çağa sapara men görýän zadym şu nesil diýmek, çağa diýmek ertirki günine bize ölüp giderse ýöne biz ölümimize de hormat goýjak. Şoň ölümimizde ine gömüldüň da sen o taýap. Şo
şotak gelip şotaya serencan verecek. Yine sen çağalan sen şoları yetiştirmeli değil mi? Ne için? Şoları yetiştirmeli. Ertirki gün vatanını şolar ne edecekler? Hem mezatlen üpçin edecek adamlar şolara. Yöne köyza uzav etmek gerek. Gebe aydın ne Türkmenistan'a bu da katı yani keserip duda. Şu çağalar burada öndürüp düşünüp yetişip nemetmese şu at geçen adamlar var da şu ülke çöpünü muzurun artıp bilen oklar. Ekran yerini münglep yillap ekilip görülen yeri neme yeri soktular. Ne çağ etmedi onu. Çağa sövüp gören adamlar etti şunu. Kokun artıp bilen oklar. Adam yala köçeleri yok. Onu çağ eden o an. Öz hapasını ardıp bilen o hapasını. Akıllı olayan adamlar şöyle. Orada su var, yer var, çöreğini tapıp bilen oklar. İyiler ağayı uçutuyorlar. Aha. Elementarını atlar, o lokanda atlarım del. Sen kompüter çıkaran ok ya yani avtomobili öndüren ok, samolyotu öndüren ok değilen ok. Çöreğini tapan ok. Hapağını zınıp bilen ok. Yani adam yalak. Arasalap bilen ok iyidini. Bir iyidi gelmeyen hacetkanağım yok. Onu ne akılıyla çağa nemetmen bulur. Bu yaşlısını, yaş küçüğünü hem becetini yerlerine oymalı mıkan yani benim fikrimce. Nava, sapara. Ben şu stayda aydın sen aydan çok hormat ve çağırır diyen düşüncem üstümde olur. Ne şumar sapara kimi bir neslin adamsıdı. Çok 90'cı yıllarda bizim umum aydamızda bizim en atalarımız bize şol davur yeterlik özümüzde aydamda nesile de aydıysa yeterlik derecede yol vermediler, ruhsat vermediler, barma, koşulma, hükümetle işin olmadın, otur sezon çıkarma, nimetme. Ne şeydi, ne çağlarını hem siyasetten hem devlet işinden hem durmuştan çetleştirdiler de karışa son için adımlı boyun olmalı var. Ya hükümetin ediyen ahli cinayetlerini göz yummağı bizi mecbur ettiler. Bizden bolarlar sizin nesliniz mecbur varlığınız yurdun daşına çıkıp işleme. Bizim neslimiz size okuvam için etmedi ve size arkanızda da durmadı. Siz bu arada hükümet bilen yakalaşan yerim yok ya davalaşan yerim yok. Sesin çıkarman öğünü yorganın aşağına oturan nesillen bolon çağılar siz şumahı başaranız yurdun daşına bilim alınız başarmadığınız ana karıştı işler yapıyorsunuz. Ondan şonun için şu zatları bolup görüp duran bizim nesilimizden bolon sizin den dostlarınız bizim adımızın yaşlılık hormat yok. Bizim hemimizin adımız yaşok. Türkmenistan. Acım olsa şun, süycem olsa şun. Onun yaşlar yanlış mandakanak. Olar şor, Niyaz'dan başlap, şuulku, lellimin, ol halk maslahatına oturan aksakallı, sesini çıkarman ağzı mumlu, yaşlılar. Şoları gör, bize hemmemizin adımız şov oldu. Hakikatten şeyle, onu biz boyuna aliyat gidecek yerimiz yok. Yani düzeltmek gezeri sizin neslinize geldi. Siz özünüzden önceki çağaları şu norlan başlap şuları hormatı sıyla şolardan başlasanız demek siz bizim yaşımıza yetenizde sapara kimizin yaşımıza yetenizde demek şu çağalardan siz sağ olsun hem Tanrı arkasını alırsın. Ama bize o zatları arzu etmek gayle sebep biz size yaşaryalı yurt bütçün edem de neslimiz var. Onun için biz ne yapıp özümüze aklaydı. Halmurat bu adam gurrun gidenak berdi bütün şu cemiyetin ya bir dövrün ya bir neslin gurrun gidi bu. Ben şuna açacak bu. Halmurat ağa bu Fuat ayağı üstüne gelip görün. Yaş olsun, yaşulu olsun. Bu da atlar olur için edilen ok. Şolardan bolcak çağı için.
Geleceğimiz için. Olordan köpüsünden 90%'den hiç sat çıkmayacağını biliyor. Dine diye patribitil. Tüketici, sarf edici. O bir gari iş olayımızda başka da adı yarı yani 80% yok. Onun söz hakkı var mı yok mu? Onun torap durmalılar. Söz hakkını bollu da eden radınız şu. Üç netili soğutsuz koydular. Ağız suğumuz yok. Onun ne saatı mene sol rejime karşı durdu. Bunların hemmesi kaptalın seyredip durdu. Haysisi yener karşıladı. Gelip näme arka durdular, kömek ettiler. Näme etti bu cemiyet? 4 milyon halk vardı da. Şu döwre marda para. Aydılmal bolsa gatyken bolondatlar tragediya bir Türkmen halkının başına gelen bir yönü. Şu adam şu cehaletin nemesi azelli yükü. Bu da atları bir vaat düzediliyedi. Türkmenistan bu atlar tanar yalağımda bolmalılar. Şu nevtiqadı bolmanladı. Öyle şulun şu şeyli eteceğini görüvem doğduk aydiyadıgam yönüp biz ne 30 yıllar tökmedin aşağını yedi. Öyle edip bilecek katlaktık biz. Öyle etmeliyim. Ettim dediler. Üstüne de tökmeti. Nemedem derim. Yolumuzda katı ulu neme var. Yani şu tarp ediciden yönürcü uyuca geçirmeli cemiyeti. Bu yani oyuncaklar değildir. Onu geçirecek kolyanlara şu yağdaya getirin adamlar getirip bilmeler bunu. Ova. Evet. Olar hem bir gezekte gözden düştüler. Yan komentaryanı kim yazıptır? Bizim abi 1 saat vaktimizi aldı söyleme. Ya yine de bir komentarya Aydın. Alihan Orunov vatandaşımız yazıptır. Boşuna aklınızca uzakta oturup gepleşmende gelip baş olup öne çıkıp yören bizim izinizde duralım diye. Bu arada da sapara yok. Sapara siz birazcık nemedin. Halmıra dağıdan neme alalı bir komentarya. Alihan Orunov vatandaşım men sana cevap vereyim. Biz bu tadı boşuna da değil, hoşuna da değil, uzaktan durup görülemek. Eğer mümkünçülük olmasa yansı para hakimi de ayttık. 30 yıl bundan özel yurdun içinde, halkın içinde edilmeli işler var. Edilecek demişim. Yönü halk bolmansan, arkamızda duran, yakatlarımızda duran. Sen şu tayda özün aydiyendi, biz iyidinizde duralım diye. Bizim iyidimizde durmak gerekir. Den hatarda burada oynayar durup edelin diye. Ne için biz iyidimizde adam durmalı. Onu yine de bir süre tekef aylanyalık bolyası. Yok. Den hareket edelim. Biz hemmemiz den adam, devlet, sol halk, her birimiz. Yine sol devlet. Demek devlette hem adam den olmasa onun devlette denlik yoktu. Şonun için ol birini, öňe birini iyide, ondan uzakta durma. Aşıl yerli yerden ayağa galın. Yine biz millet, biz halk, şunu tayyar şudatlar etmäge diýilen bunu. Yine bilelikde hemmemiz eder. Ol bolmadyk günü yine de şol 30 ýylly edilen şol yanlışlıkları 30 yılda geçilen yanlışlıkları täzeden gaýtalar 100 adamın, 1000 adamın ömrüni oda berip soň bizim olan ýygyny günahkar bolup moral taýdan ýaşamak sapara hakimizin niyetimiz ýok. Absolut ýok. Şonuň üçin bir iş edilecek bolsa şu netijeli bolsak işi biz etmekçi. Netije bermejek işe ýapyşak däl. Halky bugün köçe çykyn erti pasortdan öňüne barın, buyurgun bazara barın, ol bizim metodumuz däl. Biz halky oýandyrmak, halk düşünmeli şu zatlaryň gerekligine, zerurlygyny.
geleceğin özüne degişildigini halk düşünmer. Şol ýurdun, şol döwletin ine şonda hereket bolar. Ondan bärde biz daşary ýurtda mezbur näme biz bu taýda sapara keypene çykyp geldik bu döwletlere watandaşlar beýdiýär ýa. Bir özüňizden seredinge näme gün bilen näme ýollar bilen näme gullary düşüp adamlar ýurduny watany terk etdi. Şu taýdan keypene çykan adam ýok. Vize de veren oklar Halmurat. Men bir patologda vardım. Adını aydı oturmayın. Patol kaçıyor. Kapıdan çıkıp kaçıyor. Kurban olup bilyen oldu. Nemetten göversin vizanı. Ne barali? Vize vermezsen kim barmasa onunla biz günahkar. Bersin ursa diyor. Biz çok günümüz yok bir günü. Bersin näçe ber aydık gelýär. Erkek bolýanmyzy. Ýene bir gezek gaýtalaby. Bu amanatça nirdarlanna gelişmän gurban olan ortup ýaşaýan adam ýok bärde. Ya onun hökümetinden. Ya şullar benim şu komentariyada bir neme vardı. Şol kör zihin değil ya da. Şu düşünce var. Yine bir öňe çykmaly, o galanlaram izinden gitmeli. O nira gidýäs biz? Nira gitmeli. O nira şu şekilde nira gidilýär ben bilem o. Öň gidilýän bolup biler, ýani iň azyndan häzirki zamanda gidilen ýokdy onuň ýaly. O bir halk diýär ödüm, käbirim şey diýär. O bir adam jaňa diýär, halk diýär. Men aýtdym ýani dedim halk dedim bir adamın bedenine girdim deyip sorayan da hakikattan soradım sapara. O son o halkın içinden birdi ya da onda halkın içinden birdi evet dedim benim son o halk olup bilim ya bir adam. O indi şu düşünceden çıkman o taze Türkmenistan'ı grup bolmaya yani. Öňüze çıkıp o yöreceklerken ýöne şolary inanyp bolýarmy? Eline sen onun güýç berýäňde yani. Güýç berýän soň o İslamny o içinizden çekip o ýo dip neme bilýär şu wagt edip durlara. O beýik serdary şonu ýalyp saýlamadylarmy? Aýdymy bardy. Ýa näme täl şolaýdym? Halkyň hormatlaany, halkyň haýlany diýip, serdar diýip saýlany diýen. Olam serdarymyz öňüze çykdy. Başla kemine. Bu aýdym başta niyaz fotozylan aýdym. Indi bir şonu emedip öz adyny arkadaşym diýip aýdyldy. Ben Türkmençe diýip aýdylýardy, şulaýdym. Ha. Ben bilýän. Arkadaşım diýip aýtdyr ýani. Bularyň metody bir ine o serdar diýip aýdym aýtdy, öňüze düşdi. O näme üçindir o biz ýa tormuza basyp bilmendir. Ýurduň daşyna çykypdyr sabız. Ol galypdyr. O köpçüligiň içinde görünmän galýa da şonýaly. Şol nemeden uzaklaşmaly biz şu düşünceden. O biri çıkmalı. O çıkacak adamın o canı yok mu sizinki ýaly? Bu birinci soru. İkinciden o çıkan adam maksadına yetenden soň onu o taýdan näde aýyrjak? Beni aýryp bilense o ýani halk bolup diýip aýdylýar, halk bolup edýäs diýip. O dogry däl ýani bir paradoks neme var bu işin içinde. Şu düşünce düýünden ýalňyş ýani onu ýöreýte neme etdik ýani şunu hökmen suratda aýtmaly, görkezmeli diýip. Şu näme var da keminene baş bolup öňe çykyň diýäňiz. O zat mene bilemok ine näme diýerler? Baş olmasa göwreleş diýip ýene bir nakıl aýdyk geçeýinde. Men şu nakylyň manysyna da düşünemok. Öňkü de nakyllaryň şuň ýaly nämesi bardyr. Aýdaly sen 15-nji 17-nji asyrda ýaşaýan bolsaň şu döwre dengelliýe ýöne wagt ütken saýy
nakılları ütgeyen däldir. Şoň ýaly galýa we şonu ulanyp dowam edýärler. Sen o nakylyň düşünjesi bilen ýaşasaň, sen 17-nji asyrdan çykyp bilmeýän watandaşlar. Hakyky. Indi baş gerekmi? Bu atsa 17-18 şu tawurlarda edip bölürdük adını. Baş gerek olsa biz yine şu videolarda görkezdik ya. Baş yine çağalar. Vizyonumuz şolar. Şolong aladasın etmek. Şolong doğru şertlerde yetiştirmek. Şolara ılım, bilim, terbiye vermek ve şoların hizmetini etmek. Yine bizim başımız. Yine neslimiz bizim başımız. Ne şolara hizmet etmek. Başka bir yerde biri çıksın, menemin izinden yüreğin diyen zat, men aklım yok, men birinin izinden gidecek demekte. Yok, sen özüňem görüp bilýän, düşünüp bilýän, onda näme gerek sen öňünde ýenen biri. Hatta öňüne biri çyksa, şo sen ýoluň görüş nämeňi azaltýandyr. Päskel berýändir sana. Özü görýändir, ýani sana päskel berýändir. Aydın yine neme var da cemiýetiň eciz yerleri var da ýatlanılan ýalňyşlar bolýar. O ýatlaýarlar şonuň ýalňyşlygyny bilen ok ýöne şu şertleri o ýagdaý şoňa den gelse şu sözü aýdy berýärler ine şu ýagdaýda şu illeşmiş şonu ýalaýdy normalda pikirlenip aýdylan bir sözler sen pikirlenseň o arkasyndan gaty uly hoplar çykýar. Gaty hoplu zada bu. Yok, neme başka da bir cemiyetin beyinisine tingen bir zat var da. Biri etmeli, bu da terede oturmalı, onun pödüğünü görmeli. Onun sen etmeli adam çalarak yanlışta, o yanlışlık kıyırıp bilmeli. O da yerini nemedip, yani inisiyativanı alan için cezasını çekmeli. Bizim cemiyetimizin umumu demesinin düşüncesi şol. Biri edip vermeli, günahını almalı, hem de ödü yüklemeli, yanlıştan şu yanlış böyle. O da ödüğünü görmeli. O halkmışın. On soň bu taýdaky iň esasy maksat, yani biz bir ýyldan bäri değişimizi gysyp şu işin üstüne durjak bolýas, yani halky o şu işin içine çekmek yani maksadımız. Şu devlet olmak ya da devlet kurmak demek halmıradan aýdyşýaly. Hemme deň duran wagty gapdalynda. Gapdal deň durup hemme bilelikde eden wagty. Şo zat devlet olup bilýändir. Bolmasa biri öňe çyksa, eýem diktatura gelýär. Ýanky baş bolsun ya da lider olup öňe çyksyn, o diktatura gelýär. Muňa inanmaýan bolsaňyz taryhda yüzlerçe şuň nämesi bardyr. Misaly bardyr. Liderleň soňu näli boldy diýip bir açyp okap görüň taryhda. Açaçan yine Gitler şoň ýaly geldi, ol zordan gelen o. Gitler Eýlenip geldi şolam. O köp oň ýaly diýdiler. O halkym töýdi. Näçe milyon adamlar öldü. Bir adamın nemesi bilen. Niyad başta 93-nji ýylda çenlip sypahy Türkmenbaşy däl Sapar Murat Ataýew. Şu wagtky gürleşin adyny nemesen normal adam ýalak halkyň öňüne çykan. Yani kameran aňyrtynda näme diýeni belli de bolun ýöne ilim öňüne çykanna. O näme hapyr o halkyň aladatyny diýen adam. Türkmenbaşy bolýança, şo rolu girýänçe, ýanky düşmanlaryny, nemelerini neutralizowat edýänçe, onuň finansy patoklary datlary ellerine geçirýänçeler, şonu etdiler, geçirdiler. Soň ondan kırıp başladı. Na lider olsa şonlarla yankı o pullara incik, hayti Türkmenin incik çıdar. Onu çıdacak incik yok. Onu dine sistemi düzgün demet belli. Yani islenlik yataklar vardır olarak. Bağadına köpüldük göreyim. Dünyada yani neftin bağadı bunu katır o kadar aydırıp dur onur. Köpüldük görün. Sapara hatta sözünüzü bölecek şunu aldıp aydasım gelýär da. O 5 trilyon pulu tahmin edýände.
5 trilyon pulu bir san lider ananıp bilecek mi deyip soramalı. O trilyonun hem nämeligi görkezersen nesip bolsa, aydın bilen onu hukman suratda görkezmeli. Bizim halkımızın trilyon sözü hakkında hiç iyi bir fikri yok. O milyarda da kendi medeniyetin yok. O milyarda da o neçe milyon 1 milyar dolya. Elbette bilenler vardır içinde yani. O şolar bilen näme edip bolýar ýa ya da şol bir adama näme edip bilýär şo zatlar soramalda. Ya şonuň ýaly ýaşullar o bugünlükçe komentariýalar 4 san saýlap bildik. Kan uzun olmasın diýip. Kemine men bir daha aýdyn ştaýda ol ikiz ýemede degişler bir saytymyzda da degişdi maňa da bärdäksiň ýemediýäni dedi. Mantesip bir ýyllaşymy ýazypdyr. O harmyrada şol ýemani sizine video rolikler goýýaňyz ýurdun içinden gelen video rolikleri. Ýöne siz şoň gapdaryna hat ýazýaňyz, şonu etmeň, ondan şol ýazylýan video rolikleri beýlekil bilen paýlaşmagy ursat berýärligiňiz barady. Her video rolüň aşagyna ýazsaňyz gowy bolardy diýip aýdy. Mantes watandaş bir pikirine ýa-ýazan zadyna men şeýle jogap berdi. Şol ýurdun içinden gelýän ähli informasiýa, şu ýurdun daşyndaky halkymyz üçin we beýleki Türkmenistanyň gyzyklanýan islenlik döwletiň milleti üçin bilen ýaýmagy, paýlaşmagy mydan taýýar. Ýöne birje kemçiligi bar. Şol gelen material aňyrdan adamlar bunu bize uğradýar. Meselem, diýmek şu bizde goýuldymy? Bizden alyp kullanýan adamlar bolsun, uramalar bolsun, hereketler bolsun, hukuk goraýjylar bolsun, partiýalar bolsun, döwletler bolsun tapaw diýär. Şolar aýtmaly. Ine plan saytda ya planynyň eýetçiliginde duran emeden alınan video rolikdi. Borlu oturdu artykma söz gerek. Ýöne şu bizden alýarlar, onu plagiat, ýa-ni ogurlyk edip alýarlardy. Ine bize geldi diýip goýýarlar. O jarnagon başga birine gelen bize geldi diýip aýtmak gerekken aýdaýyny planyň saytyndan alınıp ine size höderlenýär diýip. Men aýdyp otyna islenip çykyşymda Azatlyk radiosundan alın bolsa material aýdýan Azatlyk radiosundan alın. Türkmenistan kronikasyndan alın bolsa şo taýda ýazylan maglumaty göre şeýle diýip aýdylýar. Beýle kimden alynan bolsa şonu aýdýar atlaryny tutup. Ol kemçilikler, ol adam kärçilik ol edilmeli iş Ýewropada ya beýleki döwletde kanun işleýän döwletde işlejek bolsak şu zatlardan bir uğraly işlemeli. Ya şonun hana aýdar bizim ýaşlamyzyň saytyndan alın ýa Parankdan ýa Harmyradyňkydan alın diýip aýdany bilen näme olar kiçelýärmi? Ýok. Ýöne bir gelen çeşmeden aýtmak gerekdi. Informasiýa ýaradylan şey diýip gaýradylýar. Ýok, ine bize geldi, ine şolary ýagdaý bar diýip, ine ol kemine sen ýazan sözleň bar türkmençe. Iki hapdan onu aýrypdyrlar ortaçygyna diňe şol ekrany görkezýärler. Şo ýazgyny, emani suraty. Emma sen ýazan ýazgylaryny aýrypdyrlar. Bine edebi ogurluk däli näme, plagiat däli näme? Ýurdun içinde bolly ogurluk ýa-ki trilyon ýa ýurdun daşynda bolly bir ogurluk däl. Onda şu adamlar bilen nädip ýurdun içinde arasy işleşme. Ine metbuat baradaky kanuny giydirilejek düzgünleriň birem şu bolmaly. Jogapkärçilik diýip aýdýan mene şundan da bar. Men şonu aýtjak boldum. Urlanyň baş üstüne alın, näme urlanjak bolsa, ýöne aýdyn şu materialy nerden we kimden alanlar. Bolly oturdy. Hiç karşılık yok. Onun için her bir saytın aşağına alın urlanyň bizim karşılığımız yok diýip ýazmak gerekki. Bu dünýede o kabul edilen etiket ve norma bu edilemeli işler. Şonu aýtjak boldum. Ýeki o däl beýleki ýa pikrem ogurlaýarlar, ýa sözüňe ogurlaýarlar. Ogurluk kırtan bular. Albirat. O daşyndaky ölçünäklerini görüşip berýär özleri. O bu ogurluk o ogurluğundan bermedi ogurluk. Şoňa düşünen oklar özlerim ýaňky demokrat bolup berler. No. Sapara näme barda? Plagiat diýip aýdýar Halmyrada. İnglisçesi plagiarism diýilýär ona.
plagiarizm, yani şu plagiat deyip maksatlaştırılan olmalı ya da şuna bir nemesi var da şu söz kökeni şol olmalı. Yürüyte bir neme geçtik şunun üstüne. O pikir oğurlamak, eser oğurlamak ya da bir döredilen bir zat oğurlamak hakkında yürüyte etika sapağı vardı. Şonda gördük de yani. Yani bunun demesi var yani. Kuralları var. Yani düzgün tertipleri var. O oğurlansa näme bolýar? Hatta näme var? Almurada bir programa var. Bizim de tez ýazýasda. Gutardyş tezi. Şonun o elektronik görünüşini muallime uğradyýadyk. Muallimeň bir programmasy var. Şonun içinde sözlem, pikir oğurladın mı diye. Şonu barlaýar. Hakykatdan şonu barlayan näme var? Biz yazan wagtymyz O var. Şonu öğreden eğer o geçen olsa sen aytmadık olsan o sözlemi aydayan en sonunda da kitap olsa o kitabın adı, adamın adı, sahipası şonu skopkan içinde yazılan nemeler var, formatları var onun yürüyüte. Yazgı şeklinde olanın. Şondan geçiriyor. Şonu öğreden bağlın düşüyor. Eğer bağır olsa içinde. Yani şonun yağlı neme yürüyüte düzgün tertipleri var bu işin. Bolmadı öğüdler atış edeni yalak köp. Yo aslında Sapara Amerikan tezeden açmana da gerek yok. Bahar zaten yani şuna doğru düzgün edemem demedik plan oklarda. Yo materyal oğurluk boldy näme intellektual oğurluk boldy näme tapawdy näme iksem oğurluk da Sapara. Pul oğurluğundan beter de. O beter. Bir topar adamın yazan işi, eden işi, teklif ediyen dağıtlarını alıp onu tersine çömürüp şurluk çorbaya alıp halka götürleyelim. Ondan nahil beyle oluyor. Yo ahlak, bozukluk, oğurluk, korrupsiya dönemi berbet. Korrupsiya yani bilinen nokta. Bu men oğur diye, öğday diye. Hay bolya. Sonayda neydik bu? O hiç gelişen yok. Ondan Türkmenistan'ı o demokrat edecek deyip deme diyorlar. Bazı dönem geçmeli. Bir de bunu bellek geçmeliler adamlar. Yok bellemeli. Yer tarar yalak, netice çıkarır yalak. Aytmadan şeyle olmalıdır ödeyelerde. Yok şola adamlar yine Urvan Gul'dan beter olacağı görünüp orada hazırdan. Beter ol ya. Yok ödem yani bir değerli adam şoları yalaklar dese bir şaya düşüyor da değeri istiyor da. O samimiyeti yok olku diye de. Sen adam hata edip görün adamı inam şoları yalaklar dese sen onda iki şeyde bakarsın. Onu başkalar yani senin demedik ananıp bilir olun onu iki tarafını dinlep göründürüm ki. Üç tarafını dinlep göründürüm ki. Yani onları sen tam tıkada ediyorsun. Sapara bizden halkta inansak da şu halkta diyende şu yine näme çıkanların köpüsünde gynansak da nämesi yok mu kadayıp men pikir edýän prinsipleri bolýar da adamın ya da adamın şu şahsiyetini şekillendiren zadanların biri hem şu prinsipleri da. Indi şoňa alıp prinsipi yok diýmesen ol adamlara sebäbi birinin aydan zadyna ya tapawdy yok yazan zady bolsun aydan zady bolsun. Sen şonu ulanjak bolsaň ýöne aýtjaň men şu taýdan ne şu yerden alıp ulanýan diýmek hiç hili utanç zat däl. Etikan yani düdüğünün tertibini talep edýän zady. Bizim kontrol diye baydılyaram fikirlerim. Ulan bolýar onu adyna aýtyp geçmeli. Bize mine şu üniversitede okuyan wagtlarymyz ýankyýaly zadanyalar verilen wagty yazmaly bolýar bir araşdyrma berilýär ýa-da tez yazan wagtyň ýene şoňaly. Aslında sen yazan zadyň hemmesi öňen bar aýdylypdyr. Ýöne sen etýän işiň şu aýdylan ýerlerini görkezýäň da ýene şu taýda şu adam şunu aýdypdyr. On kitap bolsa kitap, makala bolsa makalasyny internetten alan bolsaň şoň saýtynyň sylkasy bilen görkezip şoňaly ýerlerde bar diýen welin şu geçýär da şu
eger sen şonu aýtman, ýene şo bir zat ýazyp, ýöne alan ýeriňe aýtmasaň, şo seň işiň kabul eden okşalar. Aňarda barlap bilýärler-de. Tutuş internetiň nämesinden barlaýarlar, soň kabul eden ok bizine gelýär. Gerek bolsa ştrafy da bar. Mawa. Ýaşullar. Bugünlükçe bol desem bolýar. Bolýar. Kän ulaşdyk. Sağ olun ýaşlar, tuweleme bir topar soraglary ne çykardyňyz, başardığımızdan jogap berdi. Aydın kemine enim o Tanrı halkatın ediyan ulokan işleriniz için o saparağı. Sana da sağ olay diyen sebep. Sağ ol. Böyle de ansatlar. Bu işlerini. Bolýar, sağ olun eldeşler. Vatandaşlar sağ olun, ýaşullar sağ olun. Sağ olun.